Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündölügi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 23 aprelde Özbekistana 2 günlük döwlet sapary bilen bardy. Taşkentin aeroportunda Berdimuhammedowy ýurdun premier ministri garşylady. Berdimuhammedow özbek kardeşi Şawkat Mirziýoýew bilen Kuksaray rezidensiýasynda 2 çäk we giň çäkde gepleşik geçirdi. Şeýlede 2 döwletiň arasynda 2 taraplaryň dokumentlere gol çekildi. Prezident Mirziýoýew öz çykyşynda geçen ýylyň dowamında Türkmenistana 3 gezek tapar edendigini, şeýlede öňden bäri bar bolan meseleleriň çözülýäriniň maslahat edilendigini aýtdy. Вы знаете, вот если сказать, у нас прошлый год был на самом деле наших взаимоотношениях прорывным. Очень многие вопросы, которые годами были вопросы, мы все вопросы решали. И вы можете представить, что президент Узбекистана в 2017 году 3 раза с визитом был в Туркменистане. Это говорит о многом, что мы с уважаемым Гурбангулом Меликулевичем решаем все вопросы. Знаете, вот у нас нет вопросов, чтобы мы не решали. Mirziýoýew Berdimuhammedowyň bu saparyny taryhy diýip atlandyryp, gepleşikleriň dowamyndaky çözülmedik meselelerin galmandygyny hem belläp geçdi. И сегодня в узком кругу мы обо всех вопросах скрупулезно, глубоко, доверительно, откровенно договорились. Нет у нас ни одних вопросов, чтобы мы не решали. Özbek prezidenti Tebitdäki howpsuzlyk sultanda Owganystandaky ýagdaýlaryň hem içkin maslahat edilendigini nyktady. Mundan başga Özbek prezidenti Özbekistanyň türkmen gazyny Owganystanyň we Pakistanyň üstü bilen Hindistana aktyrmagy mümkinçilik berjek gaz geçirici proýektine gatnaşjakdygyny aýtdy. Мы договорились, что и Узбекистан будет тоже участвовать в этом проекте. Yeri gelende bellesek bu saparynyň öňü sirasynda Azatlyk Radiosynyň türkmen hökümetindäki ynamdar bir çeşmesi Berdimuhammedowyň 2 çäk gepleşiklerinde özbek kardisinden topuk gaz geçiricisiniň guruluşy üçin karz pul we goldaw soramak üçin barýandygyny gurrun beripdi. Mirziýoýew öz ýurdunyň bu proýekde gatnaşjakdygyny aýtdy-da, munyň nähili görnüşde amala aşjakdygyny, diňe indiki gepleşikleriň üstü bilen takyklaşdyryljakdygyny sözüne goşdy. Bu ağırlykda Berdimuhammedowyň sapary bilen baglylykda paýtaxt Taşkentde terenjam berildi. Hususan da paýtagtyň Ýaşnawad etrawynyň häkimi prezidentiň awtolog kerweniniň geçjek ýolunyň ugrunda ýerleşýän dukanlaryň, kafelaryň, durulgalaryň we gazet kiosklarynyň ählisini aýyrmagy buyurdy. Prezident Mirziýoýewiň biraz öň gadagan edendigine garamazdan bu territoriýany araslamak işlerini bilim we saglyk saklaş pudugynyň işgärlerini iýerdiler. Mundan başga Azatlyk Radiosynyň özbek gullugy türkmen prezidentini garşylamak üçin illi baýdakly talipleriň döwlet işgärleriniň çykarlandygyny, şeýle-de paýtagtda bir howpsuzlyk şäherleriniň görülendigine habar berdi. Diýer koridory emele getirmeli adamlar eýem 1 saat 7-de durmaly ýerlerine getirildi. Bellemeli ýeri prezidentiň uçury mundan diňe 3 saatdan soň Taşkentde gonypdy. Galy bertide Berdimuhammedowy garşylamak üçin okuwlary ýatyrylan talipler günüň dowamında köpçüliklen şäherleriň geçirilýän başga ýerlerine hem mejburi akdildi. Bellesek Türkmenistanda bular ýaly ýagdaýlary dowamly sinnata bolýar. Günüň dowamında prezidentleriň Taşkent şäherindäki Mahtumly köçesine baryp görmegi, Aşgabat prospektiniň açylış dawrasyna gatnaşmagy planlaşdyryldy. Gurbanuly Berdimuhammedow 24 aprelde Xarezm oblastyna barar. Onuň Hivada uly howly ýadygärligini, Çan gala toplumyna baryp görmegine we beýleki medeni şäherlere gatnaşmagyna garaşylýar. Berdimuhammedow mundan öň Özbekistanyň soňky ýyzyk 2016-njy ýylyň sentýabrynda respublikanyň ilkinji prezidenti Islam Kerimowyň jynazasy bilen bagly sapar edipdi. Munyň izi bilen Şawkat Mirziýoýew prezident saylanaly bäri 2 ýurdun arasyndaky gatnaşyklar täze bir derejä çykdy we Özbekistanyň ikinji prezidenti özüniň daşary ýurt saparlaryny 2007-nji ýylyň martynda Türkmenistandan başlady.